Türkmenistan'da pandemiya çäklendirmeleri sebäpli guruluşyk haritleri satylýan dukanlar ýapyk galýan wagty Türkmenawatda guruluşyk haritlarynyň gara bazary emele geldi. Onu guruluşyk haritlary soňky bir aýda 2-3 esse gymmatlady. Bir halta sement lewapda 250-300 manat aralygyna bahalanýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berýärler. Lewapda bir aý bäri sementin we beýleki guruluşyk haritlarynyň gytçylygy dowam edýär. Netijede 50 kilogramlyk bir gap sement Türkmenawatda 250 manat, Farabda we Darganatada 320 manat, däne Kerke traplaryny we Amdyrýa şäherçesine 300 manada gymmatlady diýip habarçy 13 oktýabrda habar berdi. Mundan bir hepde ozal 6 oktýabrda Azatlyk radiosynyň beýleki bir habarçysy Lewapda sementin 100-140 manat aralygyna satylýanyny habar berdi. 50 kilogram sementin döwlet bahasy Türkmenistana may aýyndan ozal 13 manat töwereklerini bahalanýardy. Ýöne onuň hususy sowdadaky bahasy mundan ozal ýygy-ýygydan ýokarlandy. Lewapda sementin bahasynyň soňky bir aýda epesli gymmatlamagy hemde guruluşyk haritlarynyň gara bazarynyň emele gelmegi ýurtda koronavirus pandemiýasy sebäpli girdilen çäklendirmeleriň dowam edýän wagtyna bazarlaryň we dukanlaryň şol sany guruluşyk haritlary satylýan dukanlaryň ýapyk galýan wagtyna gawat gelýär. Türkmenawatda guruluşyk haritlary satylýan dukanlar resmi karantin sebäpli ýapyk bolmagyna galýar. Türkmenawatda guruluşyk haritlarynyň gizlin sowdasy emele geldi. Sowdagarlar polisiýanyň bu zatlary göz yummak üçin olary para berýärler. Guruluşyk haritlary soňky bir aýda 2-3 esse gymmatlady diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň guruluşyk haritlarynyň önümçiligine prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Senagat we guruluşyk önümçiligi ministri Serdar Berdimuhammedow gödäwçilik edýär. Ol bu wezipä fevral aýyna bellenildi. Habarçy yerli iş adamlaryna salgylanyp Türkmenawatda guruluşyk haritlarynyň sowdasy bilen meşgullanýan telekeçileriň şeýlede guruluşyk haritlarynyň önümçiligi bilen meşgullanýan iri önüm öndürjüleriň onlarçasynyň kiçi Berdimuhammedowyň basyşlary sebäpli işden elleriniň sowanlygyny, olaryň öz işlerini togtadanyny, şeýlede daşary döwletlerden sement, armatur, profil, şifre önümlerini getirmek işleriniň togtadylanyny habar berýär. Häzir iş başarýan sowatly önüm öndürýän ýa-da import edip bilýän öz işini bilýän telekeçilerden para almak üçin döredilýän bürokratiýa sebäpli 2 aý töwerek wagt bäri köp guruluşyk haritlary tapdyrmaýar. Iň ýöneköy haritlary sement, armatur we şifre tapdyrmaýar diýip habarçy aýtdy. Bir hepde mundan ozal Azatlygyň ýene bir habarçysy Lewapda bir san azbest şifriniň 60-63 manatdan bahalanýanyny habar berdi. Ol bahalary ýokarlanan guruluşyk materiallarynyň hususan yerli önümlerdigini aýtdy. Mundan başga da häzir bazarlar ýapyk haritlary bir ýerden başga ýere daşamak gaty kynýyp ol sözüne goşdy. Ýurt içinde adamlaryň bir welaýetden başga welaýeta gidip gelmegi çäklendirilýän mahaly habarçy ýük gatnadýan ulaglaryň tölegleriniň ýokarlananyny habar berdi. İçerki demir ýol transport pajy hemde guruluşyk haritlaryny daşaýan Balkan, Aşgabat, Türkmenawat aralygy üçin yük pajy kaýmynyň olur 5 esse gymmatlady. Halkyň bu gymmat bahadan guruluşyk etmäge maliýe ýagdaýy ýok. Häzir döwletde işleýän Lukman ýa-da Mugullyň alýan aýlygy 2 gap semente zordan ýetýär diýip habarçy aýtdy. Men aýda bary ýogy 1000 manat aýlyk alýaryn diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen 6 oktýabrda anonim şertde gurrundaş bolan bir Lewaply aýtdy. Hemde özüniň jaý basyrmak üçin 100 şifr töweregi satyn almalydygyny, mundan başga da guruluşyk üçin sement satyn almalydygyny, öz aýlygynyň bary ýogy 7-8 halta semente ýetýändigini gurrun berdi. Apreliň ahyryna ýurdun günnägör sebitlerine turan harasatda ýaşaýyş jaýyna ziýan ýeten başga bir Lewaply harasatdan soň heniz öýüniň üçügini basyrmanyny, şol wagtlar bir santy 50 manatdan bahalanan şifriň bahasynyň häzir 60-70 manada çykmagyndan şikayet edýändigini habarça gurrun berdi. Ol Lewapda yerli aýlyk bilen jaý salmagyň üýe öňörmegiň agralanyny, jaý salýan ýa-da jaýlaryny dikelýän adamlaryň esasan daşary ýurtlarda işleýän ýakynlaryndan ýardam alýanlygyny habar berdi. Ýöne häzir karantin we beýleki çäklendirmeler habarçynyň sözlerine görä olary bu mümkinçilikden mahrum edýär. Hemmeler pul ugradyp bilmeýär, köpler düýbünden ugradyp bilmeýär diýip habarçy aýtdy. Bu aralykda Türkmenawatda ýaşaýyş jaý bahalary arzanlaýar. Şu ýyl Türkmenawatda 4 otogly öý $15.000, Farabda $10.000, Darganatada $3.000 diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanda dollaryň resmi alış çalış bahasy 3,5 manatlygyna galýar. Ýöne valyutanyň gara bazaryna onuň bahasy
resmi kursdan 6-7 esse gymmatdyr. Habarçy Türkmenistanaky iş gazanç kynçylyklary sebäpli eklenç gözlegine Türkiýe giden köp sanly raýatyň ýyllaryna dolanmak istemeýändigini hem-de olaryň lewapdaky jaýlaryny satyp çykarýanlyklaryny, bu ýagdaýyň jaý bahalarynyň arzanlamagyna täsir edendigini habar berdi. Ýurt içinde ýaşaýan adamlaryň satyn almak mümkinçiligi ýok diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi.